Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Söhbet hoş geldin. Hiç yaxşı. Merdan salam vatandaşlar. Owa, bugün söhbet bilen birazrak geçenki bolan wakalar bilen baglanyşykly. Gurrun etmekçi bolýas. Ýanky gelinler we hukuk goraýjylar meselesi barda. Bu ne iziňizde goýup gaýdan tapady ýok gelinler diýip bu taýda umum manyda alındy. Gyzlaryňyz bolup biler, doganlaryňyz bolup biler, bacılaryňyz ýene näme aýalyňyz, hatda ejeňiz hem bolup biler diýeli. Şonuň ýaly iziňizde goýup aýdanlaryňyz ýa hukuk goraýjylar tarapyndan howp astynda da. Indi bu nähili bolýar diýip sorasaňyz, ne geçen bir habar çykandyr. Akça diýip Daşoz welaýatynyň ýaşaýjysy daşynda işläp ýöreken soň käbir zatlaryň ýalňyş ters gidýänine aňyp başlapdyr, ondan soň onuň izine düşüpdir, soň hakykatdan hem o çak ediş ýaly wakalar bar eken, hatda birazrak göz gezdirenden soň çak edişinden hem has elbet ýagdaýda dyny görüpdir de. Indi gören olsanız bir giden polisiýanyň ýene nämäniň atlary, telefon nomerleri çykýar şo gelinden. Geliniň telefonundan gürleşýän eken, käbir suratlary, zatlary biz onu ekranda görkezben bilmedik. Ýa-ni nämäniň aňyrsynda, ýa özü gürrüň berýär-de oglanyň ýigidin şeýle diýip säbäbi käbir suratlary gördük, olary bermedik. Käbirler näme gürrüň berdi, o biz hem görmälidik olary. Umuman çenden aşypdyrlar. Indi meselemiz o taýda ol gelin ýa-da o akyjanyň meselesi. Bu mesele umumy Türkmenistany gurşap alanda üçin hem o habaryň çykmasyna näme etdik, ýoksa başda dogry däl meselesine geldi de soň. Ýöne beýlek tarapdan hem seredende şo ýagdaý Türkmenistan içinde giňişligiň ýaýran. Bunu köp adam bilenok ýa-da bilýär, bilse de habarlara gündeme çykmaly üçin edil ýok ýaly özüne alap, işläp, pul gazanyp ýurda uğratmagy dowam edýär. Ýöne o baran pullary ne ýanky hukuk goraýjylar tarapyndan iýilýän ekende köp bölegi. Şeýlerek bir ýagdaý. Indi munyň biz öňräkden bäri biraz izine düşüp görtük, ýöne aýynan bir zat aýdaly, ýanky geliniň telefonundan polisiýanyň telefon nomerleri esasen çykmasy bizim pikrimizi üýtgetmäge sebäp boldy. Polisiýanyň ýa-da polisiýa gaýy o taýdaklaryň hukuk goraýjy nämäniň aslında da şolaryň at çykmadyk bolsa biz kän bir gyzyklanyp durmasdyk o mesele bilen. Ýöne ondan öňürtem şu ýagdaý barada gürrüňler we nemeler çykyp gelýärdi-de bize. Gürrüň berilýärdi. Ýene polis işgärler o gelin şeýdipdirler, bu gelin beýdipdirler, ýene näme edipdirler. Beýdipdirler diýen ýaly nemeler bar. Hatda ýene şoňa meňze şu waka Darganatadan diýip gürrüň berdiler. Bir tikinçi, ben adyny berip durjak däl häzirlikçe. Olam şo ýagdaýa düşüpdir, onuň biraz başgaçarak ýöne. Iň soňda netije şol. Söhbet men gürrüň beren soň has düşnükli bolar ýanky nemede illeşlerimiz üçin hem. Ýene Darganatadan bir tikinçi geliniň hem ýoldaşy daşary ýurda çykypdyr işlemäge. Soň şo daşary ýurda çykandan soň hukuk goraýjy, ýani polisiýadan ýene ondan bundan участковыйлар o geliniň öýüne gelip o üstüňde şikaýet bar. Ine beýle ýoldaşyň daşary ýurtda şeýdipdir, habaryň barmy? Eýle beýle diýip ýygy-ýygydan öýüne gatnap başlapdyrlar. Ondan soň ýanky addeyle çağıryp başlapdyrlar. Gelini şeýdip bir näçe aýyň dowamında ırıp bilipdirler de. Soň şeýdip o gelin şu wagt ýanky beýlek näme diýilýär? Anna Sultanyň ýolunda şu wagt.
Gurrun verdiler o eyle bir neme de däldi diýip. Soň dürli bular neme ulanýandyrlar, şantajam ulanýandyrlar. Her dürli bolup görýärler, her dürli öwüsüp soň ýa-ni sowatsız kitap okumadyk. Ömründe bir üýtgeşik bir neme görmedik. Gelinler, aýallar olaryň ýa-ni dürli öwüsmesine neme diýe aldanýarlar da köplenç korku bilen näbellik nemesini döredýärler. Aňyny alýarlar da. Aklı düşüncesi bulaşýar. Soň içinden çykyp bilmän alýar näme diýeni. Soňunda bu sistemanyň ady bar. Muňa turnik sistemasy diýilýär. Turnik sistemasy näde işleýär diýip sorasaňyz. Birinji bir gelin diýeli, o köplenç durmuşa çykan ýöne ýoldaşy daşary ýurda işlemäge gidenler köplenç. Beýle görnüşler hem bar. Yani esasy nemede şolar var. Bir geline o maslahat edýärler. O şeýle ine gelin var. O bunu demetmeli. Soň bir o gaýy gidip görýär, bir uçaskaga gidip görýär, ýany gürleşip dürli bahanalar bilen. Bir bolmasa biri ırýar soň bunu. Soň birisi ırandan soň elden ele geçirýär. Ine turnik diýmegem şol manyda ýa-ni aýlanýar. Nemede. Şeýdip ýa-ni gelin hemme hukuk goraýjylaryň şu etrapdaky ýa şol owadaky hukuk goraýjylaryň elinden geçýär. O özem bilmän galýar bunu. Ýöne bu ýörit edilýär, daşary ýurtdaky ýoldaşlar hem bilenok, soň munyň üstesine de daşary ýurtdan gelen pullar hem bilelikde iýitýärler. O gelin hem soň bir näme girenden soň öz ýoldaşy özüne düşman, uzak görünüp başlaýar. Ýöne resmi nemede köpçüligiň, jemgyýetiň gözüň öňünde ine şu men ärim diýip o görkezme demesem bar, olam dowam edýär sahnasy. Ýöne beýlek tarapdan ýa-ni hukuk goraýjylar oňa ýakyn bolýar. Näçin ýakyn bolýar? Olaýam bizim bilýän durmuşymyzda ýaşanok. Bizim bilýän durmuşymyzdan çykarylýar. Ol şeýdip nemesi ýol nitrýär ine bizim ýa-ni jemgyýetiň gözetiminden seretsen o gelin ýa-da şo gelinler ýol nitrýär we bularyň sany az däl. Şu daşary ýurda çykanlaryň bir 80-85% ýalak şu gitdikçe de artýar. Şol derejede soň diňe otaýdy ülenen biten ok bu iş. O gelinin gyzy bar bolsa, okuwçy bolsa da ona şo işin içine goşýarlar, ýa-ni turnik sistemasyna goşýarlar. Onuň bilen gidiýär we elimizde bir neme bar, ýöne bugün nemelere gurbanlar diýip aýtjakda, ýa-ni gelinler we şolaryň çagalary. Oňa degilmek islam zok, bugünkü meselesi ol iş entek dowam edip durda. Ýöne geçenki habar çykmagy sebäpli biz bunu bu taýda biraz düşünüpdirek bolar ýaly o habaryň çykmasynyň manysy nämete, näçin o habaryň çykmagy gerekli görüldi nemesine gurrun vermek üçin şu gurrun berýän zatymyzdan hem düşünükli bolup başlandyr bizi dinläp duranlar. Şeý diýerler. Soň bularyň demesinden aňsat o sıpıp bilen oklar näçinse sowatsız da ýyzyňyzda goýup gaýdanlaryň sowatsız. Soň bular speed ýa-da beýleki hepatit ýalak hassalyklar alýar. Şol polis işgärleriň hemmesinde de bar. Olara wagtal nemesini alýar, ýöne ýaýradyjy, daşaýjy bolup iş görýär, ýa-ni hukuk goraýjy ýa-da polis işgärler diýýänimiz. Soň siz bärde işläp pul durkaňyz, sizin geliniňiz we gyzyňyz speedden ýa-da hepatitse ýa-da şoňa benzeş ýene-de jinsi ýollar bilen geçýän hassalyklar bilen ölýär. Ve bunyň mysallary hem bar. Ine geçen doktor Muhammed ýyldaşymyz gurrun berdi, ýöne ol sebäplerini nemesini düşündirmedi. Ýöne bir aýdyp geçen zady o hassalyk jinsi ýol bilen geçýär. O diýendir, şo taýdan netije çykaryp aýdýanda men onuň misalyny şeýdip ýa-ni
Türkiýede işläp beren bir ýyldaşymyzyň ýanky nemesi aýaly we çagalary speed keselinden ölüpdir. Pikir bir çaga speed keselinden nädip ölüpler. Esasy geçýän nemesem jinsi gatnaşyklar. Şey edip turnik sistemasyna goşýarlar. Yani turnik sistemasyna giren adam gaýdyp adam bolup bilenok. Siz onu adaty jemgyýete goşuban bilmeýäňiz gaýdyp ol eýäm ýoluny ýitirýär. Bu indi ýöreýte edilýän bolmaly-da bu ýagdaý. Şeylerek indi men söhbede söz beren habaryň interwýusyna we detallaryna alan söhbet yani habar taýinleýän söhbet o bana aýdaýyn soň neme bolmasyn men söhbetiň adyndan gurrun berdim diýip hasaýdym ýa-ni habar bilen baglanşykly ýerlere. Şeýle ýöne söhbetiň özüne gurrun berem. Bu arada bir aýtjak zatlar hem bar. Şonuň bilen biraz başga bir nemeler edeli, giňişräk bu açjak bolaly bu ýagdaýa. Merdan savur söz vereniňe ýöne berde gelinler we hukuk goraýjylar diýip ýazsyň temaň adyny şu goşadyrnak üçin hukuk goraýjylar bolsa. Goşadyrnak içinde. Goşadyrnak üçin hukuk goraýjylar diýip aýtmaly. Ol hukuky näme bilmeýän adamlar näde hukuk goraýjyň başyna getirýärler diýilen soru ortaya çykyr. Bu ana sultanlyk mesele bir näçe ya has köp meselelerin içinden ya şunu hemen beş misalların meselelerin içinden bir tane ve yekece bir tane. Ha bundan yeni şolar ýalyk bir waka çykypdy. Tawtawada tarapdan Mar welaýatynyň Tawtawada etrafynda bir polisiýa işgäri bir ýollaşy ýurtdaşynda bolan jeneral maşgalanyň öýüne girýär. Onu elbetde hemmäňiz görensiňiz ýöne habar kanalymyza goýulman, şu wagt Halkyň Sesi media kanalymyza goýulupdy. O tawar kanal ýokdy ýaly. O ýokdy. Men diýjek bolýanym, bular ýaly goşadyrnak üçin hukuk goraýjylaryň alyp barýan bular ýaly işleri gat köp. Hatda men gulagymda kän ýyllar ýurtdaş içinde bolan wagtlar men ýurdun içinde kämem şular ýaly nemeler bilen wakalar bilen ýa şular ýaly bolup duran ýagdaýlar bilen kän ýüzleşýärdim ýa koňmuň ýanyna oturup turşamyzda kän şular ýaly zatlar gurrun berýärdiler. Garadyn nime şeyler bir zady gurrun berjek ýurdun içinde hem bundan 7-8 ýyl bundan bir owanyň nemesi bilen oturdukda indi Şolova Çaskowy bolup ýören bar we Şolowanyň adamy, onsoň men ýene bir kişäne adam mawulen şu Çaskowy çöregi oturkak diýenler Şolowanyň ýaşaýjysyna aýdýar. Ýani planyň gelini, planyň gelinem şeýle diýip Şolowanyň ýaşaýjysyna gurrun berýär da şu zatlar. Haýsy ol? Şu ýol Mardapçy diýilýär. Olowanyň Mardapçy, Maretrabdarçy taýgan birleşik. Umuman şol owaň ýaşaýjysy neme haýran ýaly şo polisiýa şo diýen neme sözlerine sebäbi men şol owaň ýaşaýjysy bolup şu zatlary bilmok ýani men bizde zatlar barada bilmek näme mümkinçiligimiz hem ýok ýani siz näde bilýäňiz diýilen näme aýtdy da haýran ýaly şol. Şol Çaskowyň adam ady Sytdyk diýen familiýasy doly ýadyma çönük şol Çaskowyň ady Sytdyk diýil. Şu wagt ýaly adamdy. Diýjek bolýanym Çaskowy bolsun tapawdy ýok, polisiýa işgäri bolsun, ählijesi şular ýalyk nemeler bilen ýüz bolýarlar. Ya öldür mecbur edýärler şo ýagdaýda. O näme üçin gurrun berdi? Ol näme üçin gurrun? Yani şu gurrun bermeniňse özüne derece bilýär nerden şonu. Bir neme bilen söz açyly ýöne şo özüne derece bilýär. Habaryňyz barmy şolardan? Şolaryň bolup ýörşünden ýa habaryňyz barmy diýip. Bizim elimizden geçdi olar eýem diýen ýalmanydy da. O şo manyda aýdýar. Bolmasa şolaryň ýollaşlary bar eken. Ýollaşy ýurtdaşynda bolanlar bar. Olaryň arasynda bar eken. Bardy diýsem ýalňyş solar. Bar eken ýani aýdyşyna göre. Başla. Onsoň neme? Hormat. Ýani Çaskowyň aýdyşyna göre şol nemeleri gelinleri, şol nemeleriň ölleri
Sağından çıkar yani kendileri has ortayı. Owan yaşayıcılar, yerli yaşayıcılar değil. Yani şu Çaskovalıların özleri. Hatta ben başka bir yerden eşittim. Bir yerin yol nemesi yollaşı gatyer ve alkaş eken. Yani ki barıp yatan içyen eken. İçivem nemesini öz ayalını uryan eken, yençyen eken, söyyan eken. Garaz buna gün yaşadığını oken. Ondan sonra bunu ayalım gidip Çaskova'ya şikayet edeceğim bunu. Çaskova onu yetişen gıydılara var eken has ortayı. Bolam Çaskova'ya şikayet edýär, şeyle ýollaşym şeyle diýip bolyn Çaskova'ya onu gelýär, şeyle nemesini alyp universitetga uradýar. Universitetga diýilen ýaly bir neme ýöne otay, 1 aýlyk, 3 aýlyk şu alkogolnikler Hmm. ýatyrylýan neme, uradylýan ýere uradýarlar. Yol nemesi ýollaşyny uradandan soň Çaskowa şo gelin bilen öz öýünde tutulýar, öz çagalaryna. Hmm. Aýalar şikayet edýän tanany ol aýal prosto ýollaşynyň dynmak üçin ýa şolar ýaly günler yaşadýan maňa diýip şolar ýaly nemeleri ardyny şikayetini ýetirýär. O pali Çaskowa ýa-da uradýar nime universitetka. Olam ýylynda gelini bilen ýaşaşy. O gelinim öýlerinde bile ýatyr ka öz gyýylar tutýarlar Çaskowa bilen bile. Bular hakyky bolan zat. Özüm galapynam o ýerlerde şolar ýaly gurulmalar bar. Hmm. O ýerlerini. Ha dogry şäher işlerine ýa şäher merkezlerine de badyr ol nä derejede edil o ýaşaýjylar ýaly bilip bolanok da o da näme de bolsa o ýaşaýjylar bir-birlerini tanaýarlar. Yani keçira o sahasam. Ne diýjek bolýanym şolar ýaly nemeler şu hukuk goşdurlar içinde hukuk goraýjylar tarapyndan alınıp barýardan şu habarda kommentariýalar eser edýän bolyn kommentariýalarda da ýazýarlar. Ýa-da polisiýalaryň atlary geçdi ýa şo ýerde bir näçe tane polisiýalaryň atlary bolyp polisiýa işgärler diýe şu taýdaky yerli ýaşaýjylaryň hukukyny gorýarlar ýa bolmasa maşgalaryny dawetmany kömek edýärlermi? Diýilen kommentariýalar okap bolýar da şu ýerde. Yani halkam bilýär şolaryň näkilik derejede nime işleýänligini ýöne. Bilemok şu atlar näme üçin gün ýüzüne çykarylanok. Hmm. Bolmasa her bir halk şolar ýalyk nemeler ýagdaýlar gawatlaşýandyr ýa eşitýändir gawatlaşmasa da eşitýändir. Onun sebebi Daşoğul vilayetinde şolar ýalyk zatlar edilýän bolsa, beýleki vilayetlerde de açyk edilýär. Hatda men ýene bir gurrun berdi buny Türkmenistana Türkmenistana şolar ýalyk bir neme gidýär. Ne bunu açyk aýdaly, açyk gurrundaş bolaly bunun bu arada merdan se açyk gurrundaşlyk şonça da halkyň bilmegi gerekli. Elbetde utançerji ýöne bu zatlar bilen bolup duran jenaýat işleri bilen ýüzleşmemiz gerekli. Da buň açygy neme utançy nemesi bolmaz. Şu jelep gyýlary bu diýeli ýa jelep gelinler diýeli şu jelepçilik edýän gelinler bilen şu polisiýa işgärleri bile işleşýän ekenler. Ve şol öýün polisiýa işgärleri tutup berýän eken ondan jeleplere özlerine adam çağırýarlar. O adam çağıranlaryna işini bitirip gelen adam öýe gelip işini bitirip kapıdan çykyp barýakada polisiýa işgärleri bunu tutýan ekenler. Ve tutuwan şondan pul alýan ekenler polisiýa işgärleri. Şu tak barýan adamlardan. Yani bunu men bir adamdan eşitdim. Bak bunu ne açyk aýdan 3-4 adamdan eşitdim. 3-4 adamdan. Şolar ýaly jelepler bile iş taşıyanlıklarını polisiýalaryň. Ma şey edip şantaj edip tutturup deme diýerler-de. Onam yalandan o alan bolýarlar. Soň ýa-ni gelen erkegiň hemme zadyny syryp bolýandyrlar. Awa. Hiç satmaýan. Eline bar bolan pulunu sen alýarlar awa. Ne şu ýerde nädip hukuk goraýjy ýa hukuk goraýjy işgärler o neme diýerde. Sonra alamaty çykýarda. Kimin hukukyny goraýar diýilen soraw çykýar. Bolmasa şolaryň özleri bilýän eken. Soňra soraw berdi. Sen näme üçin men neme edýäň berdi? Men geldim pulum berdim işimi bitirdim. Yani ol gelem şu hareketler edýär. Yani şu hareketleri siz öwün almalymy diýip gözlerini soraw berdi. Siz onu tanıyanız, bilemsoňuz şu hareketlerini edýäňiz. Men giýip çykýan ya men çykam şu maşyn şu ýerde dur diýär. Näme üçin? Mesela şu maşinin içinden çık gelýän adam ýokdy men giýip barýakam şu maşinin içinde diýip soraw berdim diýerde. Tutulan oglum gurrun berýär bany. En gidişdim diýär şoň bilen diýerdi. Pul işlemek üçin edýärler merde. Dogry. Öňem edilýät ýöne günümizde hasam giňden ýaýran diýerler. Günümizde has giňden ýaýran elbetde. Soň ine ýanky aýdan zadyň bilen baglanyşykly ýene Daşoğul şäherinden bir daşary ýurtda işläp baran bir
ayal öz başından geçeni gurrun verip yankı ses uğrattı da bize. Yankı adı yeni nämelerini aýtjak däl, paylaşmamız üçin däl, alınan wagtdan biz dokument düzýäsde Türkmenistanda bolup bitýän zatlary ýöreýte planlaşdyrylyp edilýändigini suud edýän bir suudnamalar nemesini depterini o derediýär şonuň içinde yer alması üçin. Indi şeýle bir zat gurrun berýär, daşary ýurtda işläpdir, iki gyz bar eken, goýup gaýdypdyr, öýü bar ekeni. Soň gelipdir, owa öýümi diýär, ýani onuň öz dili bilen aýdanda, öýü pritoma öwüripdirler diýär-de. Indi pritom diýilende belki düşünmeýänler bardyr, jelepxana edipdirler diýär. Iksan ýaş gyz, o okuwçuluk döwründen başlapdyrlar. Yoksam diye hem şu tapan tupan pullarıma şolara iyi verip durdum, neme etmesin hiç o pula yine näme gyzyp başka yerlere atılışmasın deyip de yankı neme meseleni göz önüne getirýärdi. Ola bolmandyr iyi veren pullarının hiç haýsy ýokmuş. Bu pullaran bilelikde yankı nemeler bilen polisiýa bilen iýipdirler. Hem özlerine de jelepçilik etdirýän ekenler we yankı sen aýdan nemen var? Şo taýdan ýadyma düşdi, şoň üçin gurrun öğrendiydi bunu. Şeýdip başga adamlary neme duzağa düşürýän ekenler-de bilelikde şeýdibem pul gazanýan ekenler. Aras olaram şo turnik nemesiniň içine girýär, sokýarlar da onu, ýani pikredin ýani ýyleşler. Ýaş o gyzlar ejesi daşary ýurtda kakasam ýok. O öz başdak ýaşaýarlar bir şekilde. O başynda ýene bir nemeler var. O daýzasy ýene bir zady. Bular elmi damat däl başynda. Soň şonuň ýalyk nemeler bularyň birinji nemelerinde durýar-da. Näme diýen nişanynda durýar. Soň ýollaşy daşary ýurda çykanlar var. Olar hem şo birinjiň içine goş bermeli. Şeýdip bular özem gaty planlaşdyryp edýärler buna. O bir ara gelip ýine köçede o pelanynyň hem gelini var, ýine ady pelany. Gaty bet owadan ýene näme diýip şo edýän gurrunlaryny aýdýan da şu bardy. Şeýdip öz aralarynda gurrun edip soň şonu planlaşdyryp ýolda ýyzda gawatlaşan olup ýa-da ýine şeýle bir zat bolupdyr, sen habaryň barmy, eşitdiňmi diýip ýalandan gelip soran olup o şeýle bir zat ogurlapdyr. Goňşyňyzyň gene bir zady bolupdyr diýip şeýdip ýanaşýarlar ýuwaşlyk bilen, ýanaşyp ýol atýarlar, köprü gurýarlar da ýanky geline dogry. Pikir etmäň o gelinler hem bir üýtgeşi adamdyr diýip sowatsyz adamlar gaty aňsat pikirini neme edip bolýar. Soň muň üstesine de Türkmenistanda geniş ýaýran doktorlar ýöreýte aýtdyrylýan bolmagy gaty mümkin. Aýallaryň belli bir döwründe göğsüne ýanky mäz çykýar-da, soň şoňa doktora barsalar bilmän ýanky näme diýeni bilmek üçin barýarlar-da. Yollaşyň çağır diýýäm işte, daşary ýurtdan şo yollaşyň çağır ýanyna gelsin, soň öz geçip gidýär diýip aýdýam. Soň gelinlerim kellesinde nemäni, men onda bunu şeýitjek barur talabam barda, daş döwrü ýanky mentler bilen polisiýa ýanky gaýymaýlar bilen dolup taşyp dur. Käbir halatlarda taksiçiler hem bar bu işin içinde. Olar hem uly bir möçber bolmasa da kiçik bir möçberiniň nemesinde paýy var bu işte. Soň şo taýda özüne neme diýär, men muny erbet niýet bilen edem, ok saglygym üçin edýän diýip öz kellesinde ýanky çaplyşýan ýer çözüp goýýar-da. Şol nemäni ýanky günah nemesinden ýa-da ahlakdaşy bolma düşüncesinden çıkarıp şonu neme diýär, soň o ýam turnik nemesiniň içine girýär. Doktorlaryň hem şeýle sözler var, o birki doktorlaryň ady familiýasy geçdi, soň bunu bir beýlek vilayatlarda da gözleşdirildi. Şoňa benzeş zatlar var. Şol ärsizlikden bolýar diýip aýdýan ekenler, bu lewapda da, barda da, o daşozda da gawat geldi. Bu gaty erbet zat ýöreýte plan boýunça edilýändigini düşünýär. Indi
Sizin gelinlerinize näme diýerler bular? Türkmenistanda maşgala uruluşyny dargatmak isleýärler. Sebäbi şu edilýän işin netijesinde Türkmenistanda maşgala uruluşy dargaya, bu gaty uly bir tragediýa diýip bedbahtçylyk diýip hasap edbermeli. Bunu hem köp ýyldan bäri deneýärler, dürli ýollar bilen neşe ýatyrdylar. Geroin, neşe diýilen zatlara ýatyrdylar. Ondan soň ine daşyna göç edip başladylar maşgalalar ikiye bölündi. Olam yetmedi, daşyna göç edenlerin izda alan gelinlerini ine edip guramaçylykly ýagdaýda turnik sistemasyndan geçirýärler. Ady turnik sistemasy illeşler. İzimizde goýup gaýdan geldiňiz turnik sistemasynyň içine giren boluplar, ýa-ni erbet bir zat siz daşarda pul kazanıp jaý gurup berensiňizdir. Barsaňyz o belki jaýyňyz hem ýokdur, ýa-da jaýyňyz wagtynda bitýän däldir. Soň ine söhbetsenem bilýän buna marda da şunuň ýaly bir waka boldy. Daşary ýurtda işläp beren ýerinden gitdi geline. Ölüpme gitti, soň baran wagtda şeýle zatlar çykýa, ýa-ni K5'nikler bu gezek Mary şäherinde. K5 işgärleri köpçülik bolup bir geline. Özem ýaş bolmaly, ýalňyşmasam 20 näçe ýaşlarynda. 25-26 ýaşlarynda bolmagy mümkin. Şu wagt ýadyma düşýän şu geline ele geçiripdirler, şu turnik sistemasyndan geçiripdirler, turnik sistemasyndan geçirende ýanky daşary ýurtda işläp beren ýoldaşynyň bütün pullaryny iýipdirler, içipdirler. Şoň ölüm meselesi hem gaty şüpheli görnýärdi-de soňky maglumatlar boýunça. Edip ýanky ýoldaş üçin gaty agyr diýdi bu ýagdaý, hem gelin şo ýagdaýa düşüpdir, hem iý beren pullary ýok, müňläp dollarlary ýok-da. Merdan polisiýalaryň öz arasynda bir nime diýen söz gürümleri bar ekenler. Şular her gün içmekden ýadadyk, çelimden hem ýadadyk, başgara keýpedeniň zat tipinde öz arasynda diýişýän ekenler da bunu polisiýa işgal gürümleri ýar. Onsoň olaram diýen ekenler şeýle ýadadym zat tip. Ol nemi o keýpden hem ýadadyk ütköşü birak bir keýpedip görelim diýýärmişler öz aralaryna bolen. Onsoň firkol tutuşup neme diýen ekenler öz aralaryna esasy diýilýän gepleri. Ýa-ki seksual keýpden ýa-da näsiňe diýip şolar ýaly sözler diýen ekenler da bilýän biri berler. Seksual hemme keýpden ýa-da sen seksual keýpden ýa-da dersiňe. Eger ondan ýa-da bolsaň täzeraklar çykaryp berýär zat siz saňa zat diýip şey şolar ýaly neme berýän ekenlerden turnik zat diýen de her bir polisiýanyň telefonuny diýek, her bir çaskowyň telefonuny näçe sanyk şolar ýaly jelep gyllar, nomerler saklan bar diýär. Jelep bolmasa da ýa şoňa ýaly ýoldaş ýurtdaşyna bolsun ýa ýene şoňa men weş bolsun bilýän. Her bir polisiýanyň telefonuny bar şol nomerler diýek. Şeýle ne bar diýär. İşin çözüp beren bolýar, ýene bir zat eden bolup berýär diýe. İşleýän wizipesinden peýdalanyp. Gowy neme görnýärler-de, ýanky yumşawalar bolup görnýärler. Ýanky näme ýardamsewer, adalatly, ýene näme şonuň ýaly sypatlar berýärler. Illeşler ýanky sizi izimizde goýup gaýdan gelinleriňiz ine şonuň ýaly zatlara da düşýär. Köp halatlarda da gorku bilen neme diýerler ne. Daşary ýurtda seniň ýoldaşyň eýdipdir, beýdipdir diýip ýanky eger jenaýat nemes bolan bolsa diýerler. Bu diňe o taýda da däl türme, ýanky owadan depe görmäne baran izinden ýoldaşyny ýa-da kakasyny ýa-da doganyny görmäne baran aýal gyzlara da diýerler. Göni hiç çekinenok diýerler. Şo sizi nemede ziyaret eden gelinler var bolsa şolaryň köpüsi şo ýerde olaryň elinden geçýär. Şunu demetmeseňä bolanok diýip durýarmyşlar da şeýle ýagdaý bar ine şu haýyşymyzy ýerine ýetirmeseňä başlyk görkezjek däl diýip. Göne hiç çekinenok diýerler, soň şo taýa barýan gelinler eýýäm
İziňizden baranlary şeýlere ýagdaýda onu neme derýalyk söhbet başda nemeden hem geçirýän ekenler de hemme ýerlerini barlaýarlar diýär aýallaryň işlerine çelle. Barlap eýdip soň şu gowy insanyň mertebesini düşürýän eken şo taýda. Ondan soň eň soň nemede duşmal ýerinde ay başlyk bugün bolanok diýip aýtdy. Eýle beýle diýip soň ine başlygam şu diýip ay bir kısansy birden elden geçirip şeýdip ýa gurrun berdiler. Qur'ana da gurrun berdi. Käbir zatlary soň ýene başga bir şo taýda gulluk eden birem gurrun berdi. Bolan zatlar gözü bilen görenleri atlaryna aýtdylar, berdiler ýa. Şo odan depedäkleriň bu zat ine ýörit edilýär, gaty elhenç bir zat, bilmedim nä derejede bunu dinleýänler o canlandyryp bilýär bolýan zatlary. Sizin ýa söhbetiň eşýaly goşadyrnak içindäki hukuk goraýjylar sizin mertebäňizi yer bilen bir edip berler. Bularyň elinden ne aýalyňyz ne de gyzlaryňyz ýa-da bacılaryňyz hiç birisi spanok da biraz ýa-da aýtdy 80 ýaşa dogry gelýär. Prosente urçak bizim elimizdäki nemeler boýunça da elbette ýa Türkmenistan hemme statistikasy däl bu. Yani elimizdäki maglumat şol, o eň önemli ondan gowra çyksa oňa geçibermeli. Şeýle han söhbet. Nüşulatlaryň her bir halk bilýär da şular ýalyk bu hereketleriň bolup durar. Issemlikine yetişen oglanlara yetişen umuman yetişen ýaş diýeler. 18 ýaşdan ýaş diýeler. Belki ondan aşağı bilýänler. 18 ýaşa alaly. 18 ýaşdan ýokary ýaşda olan adamlaryň ýa ýigitleriň häklicesi bilýär bular ýaly hereketleriň bardygyny ýurdun içinde. Ýöne öz maşgalasynyň başyna geler diýip hiç bir pikir eden okşulatlar. Elbette gelmelen etmesin de ýöne gelmelen isler. Hiç kime islerine gelmelen. Ýöne şoňa mecbur edýärler ne hukuk goraýjy diýenler goşadyrnak içindekiler. Kergili ýollar bilen mecbur edýärler, bunu mecbur edýärler şolar. Yani gorkulyp gören olýarlar kellesin. Buların bir ýörüýte adamlar bedenlerine kelleler manipulasiýa edici bir gururlaryň marşul neme polisiýa işgärlerini bilen şolar ýalyk bir manipulasiýa aýdyjy sözlerem diýen bolýarlar gelinlere. Sowatsız adam ağlamak amsaktır. Şoňa ýetirjek bolýan. O gelinlerim bular ýalyk gurrunlar, intek bular ýalyk gepleşikleri ýa gep gurrunlar hiç bir ýerde eşitmäli üçin olaryň boyun bolýar, ýa-ni ağlanýar ýa-ni sözleri. Olam sowatsızlykdan gelýär. Yani hiçbir adam şunu gün yüzüne çıkaran o gün öz yanından ne Türkmenler öz yanından namusçan mertebeli bir yigit bolup görünýändir hem kişinin gözünde bir hakykatdan bu ýakyndan seretdiňen bir dowumly mert bir görünýär. Ýöne arka tarapda namusyna depelenip durar. Maşgala diýmek ýa-ni sen ondan öter ýa-ni mukaddes diýerler ýa-ni şu Kur'anyňyzdan mukaddes zadyňy depelep durlar näşe. Yani hiçbir görmemezlikden gelýärler. Doğru. Görmemezlikden gelýärler. Tawa hakyky şeýle ýanky bolmadyk ýaly. Ýöne bunyň sebäbi şol ekranlara çykan nokta bir kinemesi edilýär ýaly. Olam ýokdur diýe eýle däldir. Göwnüme gara gelýändir ýene näme eýle diýip özüni arada köşeşdirýär ýöne. Ya da şeýle Türkmenistanda iziňizde goýup gaýdan esasanam gelinler. Soň ärsiz o köçeler bardyr. Şu wagt İslendik owada bir san iki sana ärsiz köçeler ýa-ni ärsiz gelinler köçesi bar. Ýene şo taýlarda o has erwet zatlar bolýar. O taýda ýa-ni dolanyň bellän bolup ýene näme ýa-ni bir owanyň gurruny berdiler. Men owanyň adyny bermäň soň o taýdaky ýigitler biraz neme bolmasyn. Ýöne umum hem bu üçin hem değişli bu zat. Şo taýda gelinler diýe dolanyň bellän bolup diýe soň ýa-ni polisiýa o bu arak götürşip gelýärmişler akşam.
Soň ýeneden bir näçe gelin şu taýy goşulýar, köpçülik bolup diýär, soň şo giýje uzyn giýje bolýarmyş-da, soň erwet tarapy çağalaram bar diýär, gyzlar, gyz çağalaram şoň içinde olaram şu içine goşup goýberýän ekenler. Ine o arka adını bermeyin. Son şol ovalardan ýa-ni batkan ýigitler işläp ýörde ýigit bolup ýöne. O ýigitliňiz nämäçelle ekene. Berdan näme diýdiň ýa sen o doktora baryp näme diýerler zat diýip aýtdyňa gelinler bilýän. Bu hereketlerdiň hukuk goraýjy işgärlere meden oklar. Doktorlara mı diýerler? Yo hemme säme diýär hawa. İdara zadyň başlygy mı diýen eken? O. Bir nemeni eşitdim, bunu zenan maşgaladan eşitdim, has doğrusu, yani utanç vereceğim bolsa aýdaýyn. Yollaşy ýurtdaşyň ekeni, bu geliniň, doktora var, yani bir zat bilen zenan maşgala tarapdan bir neme, doktor, Lukmany ýüz tutýarmy? Mesela bu Lukmanyň erkek adam eken, olam açyk aýdypdyr. Yollaşyň köpden bäri ýurtdaşynamy. Aý hawa şeýle zat diýipdir hawa. Şunça ýyldan bäri jinsy gatnaşyk hiç ile edem ok, hawa edem ok. Onsoň doktor aýdypdyr ýanky gyýdy. Hawa sip çüretmede beýip berip çüret diýämişin. Bah, Doktor. neriniň doktorumyş o belliräkmi? Maryň doktory, Maryň doktory. Mary welaýatynyň doktory. Hawa şey diýip aýdýamyşyn merden. Onsoň onuň ýüzüne zarp gidipdir ýanky geliniň. Bolun utanç bolar, aýyp bolar diýip bul. Ol işleň utanç aýyp bolarmy diýämişin merden. Doktorlar. Halka hizmet etdir doktor adam o. Ne buna mı açık aýtdy bana? Yani bize gelýän habarlar merdan habarlar aýdyp berip oturýardy. Teňe doktorlaram därini ýurdun içinde goýup gaýdan maşgalalaryňyza näkilip göz bilen garaýarlar. Biz şu zatlary biraz çygan bolsa ne bir halkyň gözü bilse de bilmemelikden gelmeýäniniň sebäbini aýdýarsa bilýär. Elbette ol men gelinim ya men maşgalam oňatdyr ya düzüdür diýip öz göwüni ýetip görenler bardyr, bunu gaharyňyzy getirmek üçin maýdan yok ya siziň namysyňyzy nemetdirmek üçin maýdan yok. Ýöne elbette siz bilen zowla näme hereketler bolup geçip duran, ýa-ni nähile başyndan nähile hereketler geçirýänini. Hiç bir bilen yok merden. Yo nemede yüzleşmekleri gerekli. O ýanky gurrun verenim senim tanaýan aýyň soňunda ýanky gitseň o gowy zat bilen garşylaşmarsyň diýip aýtdym, soň birazrak gahary geldi maňa. Ýok men gelinime göwnüm ýetdi, men onan ýan eýle däl ol. Gelinim gaty namysçaň arasy diýdi, ýöne ol oňa seretmeýär. O taýda bolýan zatlar biz şo wagtlardan bäri bilýärdik-de buňa. Epesli wagt geçti. Epesli diýänim ýa 10 ýyl geçen ok, bir ýyl geçendir de bolsa. Şey diýdik, ine gitdi, soň onuň gaty durmuşdan sowapdyr. Şu wagt men ýaşamok diýen ýalak bir nemeler aýtdy da iň soň. Men indi ýaşamok diýip şeýle zatlar, bolan zatlar eşitip, görüp, diňläp o gaterwet bolup dur, ýoksa men şoňa gitseň ýa-ni garaşmadyk zatlaryň bilen ýüzleşmeli bolsun diýip de gurrun berýän zatyndan eýän düşnükli, näme üçin düşnükli bilse şo zatlary eşitip maglumat jemläp berýärdi. Türkmenistanda ine sözde hukuk goraýjylar şey diýip görler. Planlaşdyryp bilkaslaýyn guramaçylykly edýärler bu işi. Şeýle o söhbet başga näme bar bolsa aýdyp bilersiň. 2000 goşyk geçelim men bunu bilip edýärler merdan ýurtdaşyna asyl çykmaklarynyň ya halky ýurtdaşyna çykarmaklarynyň asyl sebäbi şu maşgala guruluşyny dagatmak üçin edilýän ya mehkemeniň şuň üstüne gurulan bir protokolmy diýip düşünýär, pikir edýänler. Sebäbi bular ýalyk derejede ýurt derejesinde ulum geçberdi. Maşgalany koyup ýurtdaşyna çykmak özüm köp ýyl ýurtdaşyna köp ýyl işlemek. Oňa sözüne de pandemiýa meselesini bakanalap, olar gatnap bören ýurdun içine gatnap bören adamlaram 2 ýyl ýapyk sakladylar ýurdun içinde.
Dijek bolýanym bu bil kasklaýyn şu türkmeniň maşgalasyny dagatmak üçin edilýän oýunlaryň birim kady ýani sebäbi maşgalany dagatsaň bolly şo ýurdun eýesem bolanak nemesem bolanak. Tamam şonsyzam eýesi ýok o ýurdun. Ýa 30 ýyldan bäri, soňky 10 ýyldan bäri bunu ýokary derejede alyp bardylar kady ýani. We şu goşadyrnak içindäki hukuk goraýjylar diýip bilen adamlara da şolar ýaly bolasty, mümkinçiligi berdiler kady bilýär. Sebäbi mümkin zat däl Merdan Bey. Ya açık oynaýarlar, açık. Açık oynaýan diýmek bunu hi gorkonoklar, çekinenoklar. Gorkmaýanlyklarynyň sebäbi garşylyk ýok. Halkda garşylyk ýok. Halkda garşylyk ýok. Hukuka bir işlerine kadar gidin, istenlik birliğine akıcı gitsin nedir? Gitsin akıcı şu akıcı misal alýanda müňlerçe var bular ýarak meselelerin bolyn. Akıcı gidip päder şikayet etsin ýurdun içinde. Men geldim şolar ýaly polisiýa işgäri bilen şolar ýaly hareketlere edýän ekenli. Ýöne şikayet eden prokuratura bolsun tapady o ýerde hiç adam ýok da ýöne mesele ma edýän men. Bolyn ýöne şu akıcan özüni ya gelini günahkar edip koyarlar şu yerde baran soňlar. İyi veren $30,000 o yok şonam tap bersin diýse tap berjek adam ýok. Özü günahkar bolýar. 30 000 meseleni goý bir gra goý Merdan. Şolar ýaly iş etdir polisiýa işgärler bilen hep şikayet etsin, arz etsin diýen kanundan peýdalar. Şoň söz dinlenilýärmi ýa dinlenilýänokmy şu ýerde? Ya dinlenilmeýän bolsa dinlenilmejegine men 100% häzir aýdýan. 100% bolan boljaklar. Ýöne dinlemeýänlikleriň sebäbi näme üçin dinlenenok? Sebäbi mümkinçilik berýärler, ulas berýärler şonu etmäni Merdan. Şonuň üçin bu hukuk, siz kanun tarapdan hereket etjek bolsaňyz hereket ýok bu zady. Şonuň üçin diňe garşylyk bermeseň, öldürmeseň, asor, diňe öldürmeli. Başga näme türlü cezasyny berjek Merdan? Kanuna ceza berenok. Kanun cezasyny berer, belki 3 ay içeri alyp biler, 3 aýdan soň ýene çykyp geler. Ýöne sen namusyna diýýär, sen ömrü boý bile ýaşaşmak. Yüzüň bolanyga ölünçe. Çağalaryndan aýryla neme diýen aýrylýar. Elbet zat nereden gaçy ne namus diýilýän zat şu zat ýani. O iki satanyň arasyndaky zat däl namus. Başgalan sen namusyň. Ine mertebesi tepelenýär. Halkymyzyň hiç bir çaresi ýokdy. O 3-4 ýyl mundan geçeli. Şu hata var. Şu wagt islendik zat aýdyp, düşünşüp, gurrun edip netije gelip bilýär, sine ýyleşler. Gorkulu bir zat däl. Ine sizin täze Türkmenistana geçiljek wagty ilkinji ýakasyndan tutmaly adamlarymyz ine şu sözde hukuk goraýjy bolup görenlerdir. Gurbanoğlu bu zatlaryň daşynda uzagynda o kämir kellesem işläp baranok. Bunu öz işläp durar ýalyk bir sistema öwrüpdirler. Ine o sistemanyň orta çıkaran bir demesi kijijek sistemasy, ýa-ni turnik sistemasy. O turnik sistemasy sizin aýalyňyz, çağalaryňyz, bajylaryňyzy şo taýdan geçirýärler. Ondan soň gaýdyp adam nemesine girýän däldir. Köp görýän TikTok'ta ondan bunda görýänleriňiz hem bar. Ine şolaryň köpüsi şol turnik sistemasyndan geçendir. Soň olar adaty sizin görýän dünýäňizi görenok, olar eýýän başga bizim ahlak dışı hasap edýän dünýämizde ýaşaýarlar. Şonuň üçin TikTok'ta arkaýyn gawat gelýänsiňizdir ýa-da imodyň nemelerinde. Ine şolaryň hemmesi bolmasa da gaty köpüsi 95-99% çelli aýdyp biler. Ine şo turnik sistemasyndan geçen gyzlar gelinlerdir. Bu zatlar açyk demedilýän, gurrun edýän. Şoňa getirýärler. Bu sistema şeýlese gatkan adamyň esasan şu polisiýa, gaýy, soň başlyklar, ýene nämeler şolaryň elinden geçýär. 20-30 adam ondan soň ol aýal ýa gelin neme bolup bilenokda. Näme adaty bir insan bolup bilenok indi. Gürleşler hem hereketler hem hemme adam bizim bilýän jemgyýetimizdäki hereketleriň taşyna çykýar. Onu hiç adam et bolanok diňe öz başyna indi bundan soň giden ýerine çelli git diýen ýalyk ýagdaýa gelýärler, şey diýmeli bolýar. Berde bu gerek bizden hukuk goraýjylaryň atly meselini gurrun etdik da ýa
hukuk koruyucular esasy gözü görünýänler, arka tarapdan nemelerim var. Bular ardymen gaty giňişleň söz açacak ýöne bir iki söz aýdyp geçen şu ýerde başlyklar bardyr. Ýolbaşy işgärleri bardyr. Ya ministerliğin işgärleri vardır. Ya şu hukuk koruyucular ministerliğinde işleyen işgärleri vardır. Ya yine şoň emekdeşleri. Yani şolaryň hemmejesiniň diýeli ýa-da ýokardy emek bölenler. Bir san aymasynyň içinde san aymasyny ýok bolaýmasa galapyn äkdejetinden hökmany ýagdaýda ikincisi we ýaş bir gyýyz nemeleri bar. Gezýänleri bar. Hökma açyk bar bular. Şo gyýylar kimiň gyýdy? Şolaryň öz gyýylarmy ýa? Ya şol işgärleriň gyýylarmy ýa? Halkyň gyýdymy? Kimiň gyýdy? Elbetde halkyň gyýdy olar. Bunam halkyny bilmemezlikden gelip otur häzirki wagtda. Gynandyrjy. O ýana bu zatlaryň indi gürrüň etmeň wagty geldi. Sebäbi Buna açyk gürrüňe çykmaly merdan bu zatlar gürrüňe Türkmenistanda. Häzir bunu näçe gürrüň döşlükdik bolýança şonça da ýyly açylýar bu zatlaryň. Ýyly açylýar we halkam şuň gürrüňi eşitip öz içki pikirini aýtmana başlaýar. Sebäbi köp zatlaryň üstü açyljak da bu nemelerini söýlen. Köp ontak bular yurttaşyna göýberen gyýylary bar, öz bile ýaşaşyp bile gezip ondan soň Türkmenistanyň içinde nemetmen içinde bar bilinjek ýurdun içinde bolsa şonuň üçin bilinmesin diýip arkam arasy götüm arasy bolsun diýip yurttaşyna çykaryp göýberen gyýylary bar. Türkiýede Dubaýda ýaşap nemetip gören gyýylar. Men ondan münden köp eşitdirýär merdan bular. Dogry. Şolar ýalyk nemeleri bar. Ya bunu soňra köpleşiklerde aýdyp geçerse ýöne häzirlikçe biz şular ýeterlik mi kadýan ýöne gün ýüzüne neme düşmeliler. Düşmeli däl meseleleriň biri. Başga meselesi. Soň ýene bir kijijek bir zat aýdyp jemläli, kän uzun bolmasyn. Indi biz häzir ýurdun içindäki gelinleriň gürrüň etdik-de, ýurdun içinde alan ýigitler hem bar, olaryň hem gürrüňi şeýle kijijek edeýin. Ýene ýanky turnik sistemasyndan geçen gelinler bardyr. Olar soň belli bir nemeden soň ýanky şu sözde hukuk goraýjylar ýa-da ýene çökmediň aýdan başlyk wezipesindäkileriň gözünden gaçýa, ondan soň olar has pes deme gelýär-de. Ýene şo pes derejäge gelenden soň ýene daşary ýurtda işläp ýören aýallaryň ärileri bilen yslyşykly hatnaşyp başlaýarlar. Ona maýdaly olan bar nemäň içinde. Ýanky bu bir ýerde duranok. Başlayan ýeri bar, soň dowam edýän ýeri bar. Bular başlan wagty ýokardan başlaýar, soň ýoş-ýoş düşüp ýyzyňyzda goýup gaýdan ärileriniz bardyr. Aýallar üçin aýdan. Ýene olar siziň iý beren pullaryňyzy şo taýlarda soňup ýörler. Olam nemäň ýeri. Onda şu taýda jemläýeli. Söhbet. Cemel merdan zenanlary ýurdun içinde bolsa erkeklerim yurtdaşyna bular hem hökman ýagdaýda çynsa gatnaşyp bilen meşgul bolmaly. Ýani bir adamyň organizmasynyň nemesi bu guruluşlar ýagdaýlarynyň biri. Yurtdaşyndaky erkeklerim şolar ýalyp tanıyan olsun ya tanımayan olsun ya pulov edip bören olsun yani bunu açık aytmamız gerekli. Erkeğim için yüzleşip bören bir meselelerin biri. Sistemlik bir neme gidýärler şolar ýalyk ya nime gyýdyň ýanyna ya zenan maşkylan ýanyna gidýärler ýöne şu garşysyndaky baran zenan maşkylasyny nägilep birden bilen oklara hiç bir. Belki spik kesel bilen kesellen bir yerdir. Ya belki rak kesel bilen kesellen bir yerdir. Ya olmasa serroz bagır kesel bilen kesellenilen bir yerdir şu garşysyndaky zenan maşkyla ya siflis kesel bilen kesellenilen bir yerdir. O şeyden bar ýalar oň bilen ýatyp durmedýärler. O keselim geçýär ama bulan öýüne var. Maşkalasy bilen öýüne baraýsa, maşkalasy bilen ýatyp durmedýäne keselçiligiň esas keselçiligiň ýokşaýan ýemeleriniň biri bu. Ne şaýdaçylyk etdirýän oýuny. Diňe ol maşkalanyň tozduranyp, ömrüni tozdurýar şo maşkalany. Mawa. Bolýa onda. O jemleri şu taýda. İyileşler sağ olun. Agyrrak gürrüň etdik. Entem kän zat aýtman gürrüň etdik. Owalaryň, adamlaryň atlaryny bermejek bolup sähä dinleýän, görýän adam gön ýaýraýa habarlar soň
daşary ýurtda näme psihologiýaňyz bozulup näme ýagdaýa gelmäň şeylere. Bolýan da sag bolun. Ýene-de görüşýänçä. Böyle sağ olun.